Salam Rossiýadaky, tutuş dünýä ýüzündäki türkmenlerimize salam. Işleýän, okaýan oglan-gyzlarymyza. Siz üçin şu ýerde täze YouTube kanal açdyk, YouTube-a wideolarymyzy goýýas. Siz üçin bir gowy esgeriň Söýüşip aýrylyşy şon ýalak bir aýdymjyk aýdyp berjek uzynrak aýdym Owgan rowaýat diýen ýaly Azat Gurbanowyň öz aýdymy. Bir diňleseňiz aşakdan kommentariýa goýsaňyz laýk bassaňyz kommentariýaňyzda-da bir zat haýyşt islegiňiz bolsa ýazyp bilersiňiz. Pylan aýdymy dostum meň üçin aýdyp beräý diýseň biz şol adamyň adyndan agzap şol aýdymy aýdyp bereris. Ol biz üçin kyn däl biz ulumsy däl beýlekiler ýaly. Ýatlap geçsek. Onnoňam ýene bir zat Istanbulda, edil Türkiýäň Istanbul şäherinde okap ýören, işläp ýören türkmen diňleýjilerimiz üçin doglan güni, oturylyşygy bolsa ýazyp bilersiňiz. TM aşakdan çyzyk gitaristleri Instagramda TM gitaristleri Men bilen Azadyň suraty durandyr. Şolar ýaly galanam kommentariýada ýazyp haýyşt edip bilersiňiz. Dostum pylan aýdymy aýdyp beräý çykaryp goýup beräý meň üçin diýseň goýup bereris. Kyn zady ýok. Galanynam Azatjana söz bereliň häzir diňläliň şol aýdymyny. Intä menem eşidip göremok dogrymy aýtsam. Seni saýlap Gyzyl gülleriň içinden bagtym bolduň. Maňa gyzlaryň içinden bu gün bolsa. Aýra düşdüm öz gülümden ýeke goýup. Gitdiň läläm bu dünýeden sen gynanma. Durmuşymyzyň ýowuzlygyna sen gynanma. Bagtymyzyň ýoklugyna goý aglama. Ýok, ýok ezizim aglama gözýaş döküp. Jiger barym daglama. Äkitdiler meni gulluga diýip, Aýalym golasyn goradym baryp. Içi garaňkydy, daşy üzüldi. Tokaýda bilbiller saýraýar perwaz. Bir günüm turandyr şeýle bir tupan, Tokaýlar garylyp tutuldy asman. Maňlaýymda durdy läleje almam. Damýardy gözlerden ýaşlar ýadaman. Idedim, soradym, aldym habaryn. Öldürilmiş ol eziz atasyn. Şeýdibem gelipdir bu nejis türmä. Onuň üçin Allam atu jezasyn. Gygyrdy awtomat atmajak bolup, emma nejis oklar çykdy hyralaşyp. Lälije almamyň ýüregne basyp, Näzije otlaryň üstüne ýykyp. Ak bilbiller saýraşarlar şanyňa, Gazal güller ýygyp goýsam mazaryňa. Sen dolanyp gelmezmiň läläm ýanyma Gözýaş döküp gitdiň läläm dünýeden. Azatjan köp köp. Ine şular ýaly galan hem siz bilen Başardygymdan ýerine ýetirdim ana. Hawa galanynam siz bilen kommentariýada ýazarsyňyz. Siziň hem näme islegiňiz bolsa ýene bir gezek aýyp geçeýin. Haýyşyňyzy ýerine ýetirip bereris. Sag boluň köp köp laýk basanyňyz üçin, kommentariý ýazanyňyz üçin gollap. Araňyzda gollaman ýazýanyňyzam bar, bilýän sögünýänlerem bar. Hawa bolmanam hemme zadyň arasynda çüýrügi bar, sogan kartoşkaň arasynda. Oň üçinem gaty göremok, ýöne başarsaňyz haýyşt etýän oglanlar türkmen oglanlarymyzyň ýaş talantlaryny gollalyň, birazjyk öňe gal, öňe gidişlik edeliň. Maskara, maskara etmäliň öz aramyzda özlerimizi. Sag boluň köp köp diňläniňiz üçin.